Aziz Mamedov, Serdar Hojonepesov, Diriliş Türkmen. Salamu aleyküm yiğitler. Arman, Barman. Aleykümselam, özüňe de salamu aleyküm. Aleyna. Assalamu alaykum gadrly ilişler, mähranatan söýer dogurlar, ähligide köp salam ýollaýan, inşallah her biriňizi janyňyz sagdyr, başyňyz dikdir diýip umyd edýän. Hoş geldiňiz Serdar agamy, hoş geldiňiz Aziz Mamedov dogurmyz. Bugünkü gün bizler özara pikir alşmak isleýär we halkyň bilim düşünjesi hakynda näme pikir edýärler, näme maksatlary bar, näme niýetleri bar, şolar barada özara pikirimizi paýlaşmak isleýär. Baş üstüne Serdar agamy, söz nowat sizden. Söz novatında derle yine de minnettar sağ ol kanışta da bazı söz novatlıktan değil öz aramızda bir gürleşecek misal için Türkmenistan bilen bağlanışıklı sonki 2 yılı olarak vaktin beri bolup geçen zatlar sol 2020 yılda Mart ayında ölen oğlanların 52 sanlı oğlanın birden ölmegi bilen birbirini tanap başlayan birbirine pandemiye sebepli kömek verip başlayan Türkmenistanlı, Türkiye'de olsun, Rusya'da, Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın belli tümcüklerine, başka yurtlarına başlayan yalak. Hem bol ya bugünlükçe sesimizi çıkarmançı davet yeriz, kâvirlerimiz o rejimi tankitlayaz, yazık ki yurdumuzun başına oturan rejim eden ettilik, o dünyanın en amatlı, en kadalı, en bir ovadan, en bir dörtlük diyecek derecede bir kanunu var bir yurtta, demokratik, dünyevi bir devlette kanunları dört problemasız yerine getirilişi, konstitusyonu elinden Çernavik geçiren alak edevatürler ve ne içindir? 15 yıldır ya da 16 yıldır yurdu dolandırıp oturan prezident ne sebeptendir? Türkmenistan'ın kanununu, konstitusiyasını ve belli ki cemiyetçilik kanunlarını ne içindir? Amala aşırmaktan boyun mu kaçırıyor ya da becerip bilen ok mu kellede her türlü fikirler döre ya da maslahat geçiriyen bol ya halk katnaşıya yaşırlar katnaşıya biz öğreniştik bu zatları 30 yıldan beri yönü birden ki bütün dünyada Türkmenistan'ın kanunu hem şov olacak olsa bütün dünyanın kanunu hem şov olacak olsa demokratik devletlerinin kanunlarına hukuknamalarına hem 90 gün diyen söz bar vakti pesimden ne içindir 30 günlük koyuluyor da 12. Mart'ta saylaw geçirilecek. Nämen howsalası, nämen aladası, nira howlugup barýarlar, nira gidip barýarlar. Onu aýdyljak zat kän welin. Iň belkisi şundan bir başlasak ya. Ýöne bir aramyzda gürrünge çyramaly bir watandaş hökmünde biz toçka zireniýamizi, özümizin pikirimizi aýtmana dogly hakymyz we hukugumyz bar. Ve yanlış yerde yanlış diyecek olmalı ve bizim sayılan hükümetimiz bizi dinleyecek olmalı. Bizi dinleyip başarmalı. Halkın aydiyan sözlerini yerine getirtilecek olmalı. O ağzına gelen adı gürlep yurt meninki yurt adınki değil yurt erti bir gün bir yıllar, 10 yıllar, 3 yıllar yine yüzlerce yıl belki binlerce yıl durmalı nesip edenden. Ve güllep ösmeli bundan beylek dine yok olup gidip birbirini gemiren halktan varyp bolmaly däldir. Siz näme diýeniz? Yani bu taýda Türkmen raýatlarymyzyň şuda bolup geçen hadiselere, kyn ýagdaýlara nähilek göz bilen garaýanlygy hakda gidýär-de. Şonuň üçin bu Aziz dogurmyza bir sora beresim ile Türkmenistanyň içindäki Türkmen raýatlary prezident saýlawlaryna nähilek göz bilen garaýarlar. Bu bizim Türkmen raýatlarymyz prezident saýlawlaryna nähilek göz bilen garaýarlar. Pikir düşünjäňi paýlaşdy. Sağ ol Kerim, soru verdiğiniz için. Ben şunu açıklayayım da. Yurdun içinden gelen maglumatlar orta mekteplerde devlet işgärlerinin, devlet iş yerlerinin Serdar Berdimuhamedov'un avtografiýasyny öňe sürýärler diýip habarlar gelýär. Ýene de bir zat belli geçmeli bärde biz Türkiye devletinden çünkü yaklaşık 3 yıla yetip gelýär benim däli işleplerimde. Aram Türkmenler bilen ýollyda gawatlaşýar denk gelýär. Bire gawatlaşyp nirden ol soraşylýar. Türkmenistanyň nirsinden ip soralýar. Diýjek bolýar zatym bu
prezident saylawyna nähile garaýaňyz diýip söz alşma bolýar-da. Söz alşma bolýar arada. Şol bir adam aýdyp oturmaýyn. Şol oglan aýtdy. Bizde diýdi haçan idi adalat saylaw bolupdyr diýdi. Haçan idi ya diýdi demokratiýa diýip diýdi edenetlik edeniň ýerine galypdyr diýip. Şonu sözler aýtdy da. Şona diýdim. Sen diýdim prezident saylawyna diýdim nähile baha berýän sen öz açyklasana diýdim niýetiň aýt diýdim. O diýdi 2017-nji ýylda diýdi prezident saylawyny gördük diýdi. Şonda diýdi %97 göterim bilen Gurbanuly Berdimuhammedow ýene-de diýdi gazanly diýdi uçuşdy diýdi. Ondan soň şu diýdi adalatmy diýdi. Oňa men diýdi sesem bermedim diýdi, hatda men diýdi hojalygym ses bermedi diýdi. Tanadyklarym bermedi diýdi. Şoň diýişýärler, menem şonu ýaly. Menem ses vermedim. Men öz hojamam, hojalygym men tanadyklarym, goňşularym Gurbanuly Berdimuhammedow ses bermediler. Ýöne nämedir? %97 göterim bilen prezident saylawy geçirildi. Ýani bu ýene-de prezident boldy. Bärde diýmek näme fakt yok, açıklama yok. Sadece hemme dille demokratiya. Sandıklara iyi çıkılan sandıklara iyi çıkılsa belki o taýda başka bir kazananlar. 2017-nji ýylda şonda men saylawa gatnaşamdy. Mamar welaýatynyň Bayrama şäheriniň 4-nji orta mektebinde saylaw boldy. Şonda baryp soramdy molimler oturdy. Molimlerden oýnadyp soraýanda molim haýsyn saylamaly? Kim saylamaly? Ay diýär molimler. Ay diýär. Onu düşünýär asam. Sen kim saylandy da peýdasy ýok diýdi-de. Bu daşary ýurt guramalaryň hemmesi biderek taýny biziň ýurdumuza gelýän gözekçiler, beýrekler we biderekdigini bilýärsen welin ýöne seret. Bugünkü günne 2017 bolsun, 2007 bolsun ýa-da 91, 93 bolsun, ondan bäri 30 ýyl wagt geçdi. 30 ýyl mundan men 14-15 ýaşynda bir olandym mysal üçin. Sen sizi bilemem. Belki dünýäde ýokduňyz 30 ýyl mundan ýa-da bardyňyz 4-5 ýaşyňyzdadyňyz. Diýmek ki biz bugün köpçülük bolup bu zatlary diýip bilýän bolsak, ortağa çykyp bulara karşı çykyp bilýän bolsak, rejim näme sebäpli beýle howsala düşýär? Oýlanyp görsene arada haberleriň maglumata görä, soňky 30 ýylyň dowamyny satylan gazy bir ýylda satypdyrlar şu ýylyň hasabyna, geçýäniň hasabyna. Oson 2022 haýsy may aýynymy, iýun aýynymy perepis nasylyne bolýar diýip otydylar meniň bildigimçe. Birden welin bu halk maslahaty boldy, birden saýlawlar ortağa çykdy welin. Ortada maglumatlar çykyp başlady. Nämemiş dekabr aýyny perepis bolupmyş. O nähili perepis bolupmyş. O nähili halkyň deň ýarysy daşarda esasan hem gelecekteki Türkmenistany diklemäne, köpeltmäne esasy hereket etjek halk, köpelmäne seretjek beýlekene ýaş olanlar 30 ýaşly, 35 ýaşly, 20-25 ýaşly olanlar Türkde, Orsetde o taýda bu taýda ýörsiňiz. Indi munyň soňunda bolýa 12-nji martda saýlady diýeli, muny goýaly diýeli. Soňuç o iş bitýärmi şoň bilen? Ýöne her kimiň üstüne aýat edenine edip otyrar bular. Halk kanäşne halk soraýar 2017-de boldy. Ýöne 2017-de bizde bu jemgyýet barmydy bugünkü jemgyýet? Owa dağınıktır, belki birege ýakynlaşmaýandyr, belki gorkýandyr, belki ýöne. Bizim pikirimizce şu an elimizde bir cemiyet var. Bu rejime karşı çıkacak. Bu diktatörçülüğe karşı yürüyecek. Hakiki demokratiyanı isteyen cemiyet var. Yok der. Yani yankıyarak bu. Önemli hareket edilen bir önemli bir aygıtlı adımlar edip bilecek bir hareket gerek. Döwrebap devleti kurmanı kamanda bolup bilecek bir hareket gerek.
Yine de ayda otursak kenne Türkmenlerden sonra jogap alışýar bolýar. Ne haklam de bular diýen zadyna seredim. Näme üçin näme gorkýanyň sesiňizi çykarmany, medialarda çykyş etmäne ýa hakyňyz, hukugyňyz talap etmäne diýen bolýan. Aýdýa görýän diýä çykyp diýä çykyş etýän bolýan, öýüňe basyp getýärler. Enaň ataňam diýä çykma, görünme şol ýerlerde diýerler diýä. Otaň men şunu ýalak diýä bolýan, aklyma bir pikir gelýärdi. En atalar näme üçin diýä. Çünki Niýazow döwründe onuň gepini etmek boldy, ölen adamyň bolýan aýtsak. O da sen garaýşyň da. Aýdyp ket. Öňkü Niýazow döwründe häzirki Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe ministrler, häkimler, döwlet edarasyny işleyenlerine aýryň işden wedipeden boş 7 hamın sıfırın diýär. Bravo. Şon ýaly o telewizora çykyp bagşlan bizi mehriban arkadaşymyz diýip gözünden ýaşakdyr baglap durýarlar. Buna medialarda, telewizorda, altyn asyrda, habarlarda çykarýarlar. Bunam habarlarda, ratlarda en atalarymyz görýär, garrylarymyz görýär. Şeýdem neme sussuny basyp gorkuzyp saklaýam ka diýip neme etýän düşünýän bar. Bu öz düşünjem ýani. Halkam şondan sesini çykarman gork gezip görüm ka diýip en atalar goşulmaň diýen ka diýen. Bilýän näme diýin mesela şahsy görüşimi seretsen diňe oňal däldi. 70 ýyllara milleti dinden uzaklaştırmana seretdiler. Orsiýadan SSR-iň döwründe bodalinçilik, dokçuluk hem bolsa bir zatdan bir gorkup ýaşap gezdiler, gynansak hem partiýadan gorkup ýaşap gezdiler. Ana Moskwa biz barada habar baraýsa, bilgi baraýsa, weýrançylyk diýip. Awelin Türkmenistan garaşsyz boldan welin näme başlady? Türkmenistan garaşsyz boldan welin kimni seretmesen ol edara başlyk boljak, ýene bir ýere başlyk boljak. Plança $1000 para vermeli, ýöne başlyk bolup baran edarasyny, ol edarany östürmek bilen bolmady hiç kim. Diňe kerwijine şeýle satmak bilen boldular. Iň bärkisi men welaýatdaklary zawod, fabrikler ýa-da ýitkiden karhanalary aýdyp oturjaklar Aşgabatda. O aýna paraşok zawodyň ýitkitmegi özüm bir ulakam bir zat mysal üçin. Ýitkitdi jon, nerede jon? Dowamy ýok. Bir ýerden alyp göçürilmedi, bir ýerlere ýitkitdi jon, döwre durlan ýeri ýaşaýyş jaý bolup gitdi. Şanhaýdyň territoriýada bir wagtlar şonu gulýalak aýna paraşok çykarýardy, bütün Türkmenistana belkim bütün Soýuza dargadylýardy. Bugün Türkmenistanda iň belki şu paraşok çykarylýarmy kirýulýan, ýöne köýjadan. Yok, daşaryurtdan bingo bilen Ariel şoňa meňzeşler gelmedi. Näme üçin biz daşaryurtdan şoňa hem bagly bolup kaldyk? Iň bärkisi pandemiýa döwründe Eýran bilen bolan gatnaşyklarynyň sebäpli özümiz hem Türkmenistanda bolmazak ondan hem bilýärdik. Iň bärkisi soğan kartoşkamyza garaşly bolup kaldyk. Ya Özbegistandan almaly, Özbegistany yapdylar, getirmez ýaletdiler, diňe Eýrandan getirilen etdi. Pandemiýa başlagan wagtda Eýrandan alyp bilmän oturlar we ýurtda gaty uly kynçylyklar, azyk kynçylygy çekildi. Azyk kynçylygyny çekmäne mejburmy bu halk? We sen bu halky bugüne bu derejäge sokýan, erti büyügünem men ýaşlara ýol berjek, bir aýdan soň 12-nji martdan soň saýlaw diýen. Oňada daşaryurtda gynandyrýan bir zat YouTube'da, TikTok'da, başga ýerlerde Türkmen halky üçin, Türkmenistanyň gelejegi üçin hereket edýänler bunyň näme dogrudygyny, ne demokratiýa, ne beýle kanuny dogry gelmeýändigini, bu syrowyň gaty azdygyny sen taýýarlyk görüp bilersiň, ýöne beýle gizli taýýarlyk görüp açykça Türkmenistanyň halkynyň ýüzüne bir tüýkürmek ýaly bozat bolýar bu. Tüýkürük bu bütün halkyň ýüzüne. Ýanyndaky oturan ministrlerine çerli, beýleklerine çerli. Men şu an hani ýene de öwürlük gelip şoňa diýenler, käbirleri men dalaşkar ya sen daşaryurtda dalaşkar boldun, näme bolmadyň da bolýar, malades. Hemmeňizem golda ýaz, gowzat edýäňiz ýöne ilki başda gelin şol rejimi ýurdun başyna oturan adamyň belki
psihiki ýagdaýynda bir problemi bardyr, psihologiki ýagdaýynda. O nähili bolýar, bütün dünýäniň kanunlary, demokratiýanyň kanunlary we beýleki kanunlar Türkmenistanyň konstitusiýasy hem 3 ay pesinden möhlet berilmelidigini görkezýär. Ezen çykýanyna lakka etdirip goýýar. Sen kanundan üstün däldirsiň. Hiç kim kanundan üstün däl. Prezidentler hem kanuna boyun bolmalydyr. Onun kömekçileri hem boyun bolmalydyr. Ve ýönekeý halk muny dinlän wagtda ýok da näme diýsin, sen ýa-da diýişiň ýaly bizim gatkan gördük, agam bizi dinlejek barmy, bize zat diýjek barmy? Eýwah, erti bir gün öýe barmaly, jaý gurup otyrys, bala çaga ekläp otyrys, öldürerler, gırarlar, türmä tıkarlar diýip millet gorkýar, dogrusy. Gorkmaýar däl. Näme üçin gorkýar? Diýmek bir problemi bar da. Soňky 30 ýylyň içinde Türkmenistanda men ýadyma düşer, köp ýerlerde meçit ýokdy. Ýöne meçit köpelli. Bolýar, gowuzat. Millet meçit köpelli belin. Acaba interesli men aýtjak bolýan adam milletin kalbynda iman barmy? Hakykatda bir Allah Taala bir inanç barmy? 30 ýylyň içerisinde galan inancam çıkarıp taşladılar mı? 70 ýyllar millet inancını gorudy. Orasın aragyny içse de, doňuzyny ýse de Allah ekber dediler. Elhamdülillah Fatihasyny okak gezdiler. Ölüsünü kakbalozuna gömüp gezdiler. Häziri medialar ýöne dilde bolup kaldy. Bu ýaňy sözü dinlediniz mi? Adamlar nämeden gorkup ýaşar? Gorkup ýöler. Ýaşamany saylaýarlarmy ýa-da sürünip gezmäni saylaýarlarmy? Niýetleri näme? Şeyle orada dolu da eşekten alsa kulağım kesti ya da. Ha alıp oturýan oli näme üçindir diye berdim Medow'un yakın dostlarları, yegenleri, dostlarları, dogonları, şoňa baglanşykly adamlary gowy ýaşamallar dänim biz näme üçin gowy ýaşamallar diýip negsini öňe goýdular dedik. Awa. O ýagdaýa ma interessen. Onsoň şeyler de ýene bir zatda hemişe de beýle geçen güýje ýetenim ki. Son ýalak boldy. Artyk türkmenlerde bir kilek oturyp syn etýän näme bolýan? Güýjüň barmy? Puluň barmy? Ýaşaýşyň gowmy? Sen dostuňam kendir, howasarňam kendir. Egerde sen güýjüň ýok bolsa, puluň ýok bolsa, sen garamaýak bolsaň, günüň süýräp zordan geçirýän bolsaň sen dostuňam ýok, howasarňam ýok. Emme de adam pula bağlı oldu da. Ondan ayda otursak yine yankı Allahu Ekber diýdi, zat diýdi, Fatiha, Al-Fatiha okuýarlar zat diýdi. Mollalar alıp otursan nädir ki, Türkmenistanyň içinde mollalar alsan bir ayet tugul okutjak bolsaň, öýünde bir sadaka etjek bolsaň, çağırsan şolama diňler geçedi. Düğün çöwüne yok man bir düwäýmeli sen bir alandan bir 50 manatda düwmeli. Düwmedik ýagdaýynda öz aralaryna oturşup o meçitde oraya o masada oturan toplamlarına ay planinka vardı kolinlara. Düğün çöwü. Adam düwmändiraydy. Şoňa gurrunlar emiş. Den şu neme şu gurruna gelýärdi. Yarım doktor candan, yarım molla imandan ederdi. Ondan bizim ýurdumyzyň mollalar imandan etdi de, imansız etdiler de halky. Bir ekranlarda görýän zadymyzy artık benim düşünjem şu ekranlarda görýän zadymyzy tersine düşünmäne başlady. Öyle düşünjem. Şu ekranda görýän zadymy tersine düşünüp başlady. Şuna ýol bermen niýse, eýam şuna ýol berjekligi. Dogrymy aýdaýyn, Wi-Fi bolmasa ýybar gurleşip bilemok. Bir mund gurleşdim, oň içinde de jark jurk edip ses kes gele, o seslerden bardım toplap ozaň plan zat diýdi, o diýip düşünmeli. Gynansak hem şeýle, o internet hem ýok ýurtda. Evet, dünýäde iň gymmat internet bizde. Aňry başy derejede şey diýin-de. Aňry başy derejede internet gymmat, ýöne ulanylmaz.
Bu sonra iyi demokrasiya diye. Demokrasiya var mı? Hem de sadece bir dille geçer lan. Tamam. Bravo. Artık yine tersine düşünüp başladı bende. Yankı değişim yani. Tersine düşüneninden değil, ama tersini düşündüm diyecek bolen kanešno da her kimin öz garayışı var veya formatımız vardır hemmenin garayışına. Yani hazırki dövrde yurtta bolup geçen rahatlar, yurdun daşında bolup geçen rahatlar, pasport meselesi diýişi var. Tutsaň tutuvermeli, niden tutsaň tutuvermeli, hemme de kanunsuzluk, hemme de yolsuzluk. Iň berkisi Türkiýede özüm İstanbul'da geçip gelen wagtym az kösenmedim da. Ya ondan kösenen, ya bundan kösenen. Garaz kösen çemmerde bar. Kimi dinlemeseňem Türkmenin bar ýerine barýar. Soňky da Türkmenleriň arasynda köpelik gitdi bu zat. Bir-birine lak atmasak ya beýlek etmesek ya da bir anekdotda hyýalak näme diýe? Dowzakda diýe. Milletler, her bir millet bir çukurda ýanýan ekenine aýry-aýry dowzaka düşenler. Odan her milletin başynda diýip zebani diýdi. Zebani diýen näme? Dowzakyň bekçisi, dowzakyň garawoly. Osan her çukurun başynda bir sanak bar welinni. Bu çukur var diye töwereginde hiç kim yok diye. Bekçi yok, zebani yok diye. On täze gelen soraýarmyş. Näme üçin bu çukurun başynda hiç kim yok ya? Bu çukur entek boş mu? Başka adamlara değişsin diye yotaydı diye. Türkmenler ýaty diye. Olara de zebani gerekler, olara özüne zebani diye bir-birinin ayağından çekip öğrenin diye. Şu bir-birimize ayağımızı çekmekten goýmaly. Şonu goýmaly bizim kaderine. Şonu halkyň aklyndan gazap oňormaly. Halk uzu kellesine şu pikiri berjek bolmaly. Sebäbi umydymyz var. Erti bir gün ýoly ömürlige ýapsaklap oturup bilmez. Hani belki 12. Mart'daki saýlawlary ederim. Yine de bunun üstüne o bu bararam velin 10 sanak garry çıkar, aksaklarını sypalap, kaptanını da bir 10 sanan enäni süýrärler. Ay biz halk maslahatyna goldadyk. Bizim sözümüz kanun diýse, Türkmenistanda goýulan kanun dogrudan halk maslahaty näçe ýyldan bäri gelýär. Bugün ýadyňyza düşdümi diýjek. Sen menden 15 ýaşymda sorajakmydyň? 20 ýaşymda sorajakmydyň? Ýurdun içinde sesini çıkarmak katılı problema, hiç kimim çıkarmaya yurdunun içinde sesini. Pulu baran çıkarmaz sesini, pulu yoğam çıkarmaz sesini. Olur için näme oň ady al pistolet eline özüň samoubisto bilen den Türkmenistanly prezidentine garşy ýa hökümete garşy bu zat diýmek. Yine de şeyle orada atma ya, ayaktan tutmalı, ayaktan çekýärler zat ya. Men nemede Otista bolupdy da. bir nemede gördüm. Bir platformada gördüm, bir orta adam çıkış etdi, gurulýardy. Чем отличается СССР? Меня очень часто спрашивают, чем отличаются времена СССР от сегодняшнего времени. Вы знаете, друзья, в СССР из каждого долбоеба пытались сделать человека. А сейчас из каждого человека делают долбоёбы. Этим и отличается, да. Так что быть добру. Goýneklerini saçýarlar diye. Из каждого человека, раньше старались из каждого идиота сделать человека, а в данное время из каждого человека стараются сделать идиота diye da. Idioта или psihbольного doğru diyen. Onda näme yigitler ben Gurlukça goýaly,